Emma bu gün hiç wagt Käbä gitýärler-de bilýäň. Oňa tawaf etýärler. Näme diýýärler? Lebbeýk Allahumma lebbeýk. Lebbeýk la şerike leke lebbeýk. Innel hamde we ni'mete leke wal mulk la şerike lek. Şu lebbeýk Allahumma lebbeýk şu Allah bilen söz berip çykyp gaýtmak. Baryp Hajarul Aswady eline girip de barahym şol mübarek bilip gaýtmaklyk Allah el berip gaýtmak şu. Bir kişi güne 5 wagt namaz okaýar, Allaha söz berip de barahym men etjek ya etjek ya diýmeklik musulman dogry. Odam haja gitýärler, şol türkmen haja gitýär bilýän. Awala haja gidende günäkärçilik. Heli erkek goşulyşygy. Zenanalar sen şu gün görýäň. Bilenak, musulman bilenak. O gidipdir. Surutka baryp görseň. Heli erkek goşulyşygy. Näme gerek şu? Musulman bilenak, öz ýanyna sogap, şoňa goşulyşyk gitjek. Halinki zenanalaryň şo erkek bilen gaçyp da şu tap barmaklygyň öz günäkärçilik. Öwrük gelende de şeýle. O tada baryp lepbeýk aýdypdyr. Lepbeýkiň de manasyny bilen. Lepbeýk diýme, lepbeýk Allahümme, lepbeýk. Ýa Rabbi Allah, sen näme diýseň men taýýar diýip aýtdyň. Ondan sen çynanyki Hajar al-Aswada baryp sypalap gaýtýarsyň. Dilimiz bilen lepbeýk, lepbeýk diýip gaýtýar. Hajdan öwrüp gelende şol aýtýanyňa musulman dogan näme etmek? Durmaklyk gerek. Ýaňky Sure Maadaň başynda Allah Taala näme diýýär? Ýa eýýuhellezine amanu Eý iman getiren erkek zenanalar Awfu bil uqud. Wadaňyzda duruň diýipdir Allah Taala. Wada etýäsler biz şu taýda. Hody şu eliň gowşuryp durýaňa, Iyyake na'budu. Iyyake na'budu. Ýa biz fakat seni ibadat etýäs. We iyyake nesta'in. Ýa biz fakat senden kömek isleýäs. Pes şol ibadatymyz fakat has Allaha bolmaly. Şu sözde durmaly musulman dogan. Namaz okaýarsyň, namaz otur, namaz oturyp namaz okaýas. Galyp namaz okaýarsyň. Şol Allah bilen wada şo. Eliňi gowşuryp dur, Iyyake na'budu. Onsoň şoň üstünde musulman dogan bar ahim. Durmaklyk gerek. Onsoň şu taýdan Ibrahim aleyhisselam daşyň üstünde durup, zähmet çekip, yhlasy bilen eser galypdyr. Meni senden ne eser galmaly? Diniň ýani ahyratyň dine kemçilik gelip durka, dünýäňe de kemçilik gelip durka, dünýäňi terjih berip, dünýä dünýäni ötürseň, Hudaý saklasyn näme etmeli? Dini äpberen adam bolýar. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini adnu ileýhi.